Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Aydın, hoş geldin. Hoş bulduk Kemine. Salam iyileşler. Bugün sorulara cevap günümüz. İyileşler, bu sorulara cevap vermene geçmenke bir yarım saat iyileşlerimize üşüyençe. Aktual meseleler var adı gurrun ediyaz. Aydın, bugün aktual meselesi näme deyip sorasan hayran kalırsın. O, Kalyan meselesi diyeli. Türkmenistan'da kalyan boyunca iş öğretiyorlar, çare geçiriyorlar. Şimdi bu kızıklı olan tarafı bunun kalyan nemesi değil, tarafı değil. E, O neyme diyorlar, çare geçiriyorlar da. Yine şeyle ekranda görüyen olsam. Bir giden yiğitleri neme diptirler. Mene başta görende bular namaza durdu mu kan deyip ettim aydın. o, Namaza o, duran şoňa yağlı. benziýär. Soň cemaat bedip namaza duranok birazrak nemetmeli de, yanaşmalı da. Hmm. Şeylerek garaz bular kalyan o son elektronik o çilim şoňa benzeş saatler çekenmişler. Son sosyal medya oyanmış. Ondan son o tutulanmış. Indi men sosyal medyany o gezýän hemme de gezýär. Şula adamların görünen yeri yok da sosyal medyada. Öyle sosyal medyada görünen adamlar başka. Eee habar koyupdurlar. Yegenler ya da şu yegenlerin daş döwregindäkiler. Yani kalyan içip o alkohollü yani içkiler garaz şulara yani atılan tökmedim. Hakykysyn edip görenler var da şu yegenler diýen gatlagyň. Olaryň bir giden videolary, suratlary sosyal medyada bar. Gezip gör. Olara degmendirler. Yani kıyada biz görmedik. Görkezlen suratlarda yok da hiç birinde de. Ya da şeylerek bu tayda aydın o muňa näme diýip o komentary bermeli. Näme maksat bilen o ediýärler. Bu näme zat bar bunyň arkasynda. Yani bir üýtgeçik bir zat da aydın. Yani watan habarlary diýip bir gepleşik bar. Şo taýda wagtal ine owryn tuttuk, ine ýa owrlapdyr, ine bilet satmandyr ýa-da bilet owrlapdyr. Ine kalyan çekipdir diýip neme goýýarlar da wagtal. Bu bir manysy bolmaly. Meniň pikirimçe halky äsgermeýärler, äsgermeýänliginiň sebäbi halky biz ýa aýagymyzyň aşagyna aldyk. Ular indi pikirem edip bilen ok diýen ýalak bir neme barmy kan diýip pikir edýän mene oň arkasynda. Aýdym. Kemine olan bolup biler. Indi häzir onu men soň nämedir, näme üçin etjeler aýdaryn ýöne öz pikirime, ýöne birinji kalyan çekmek jenayetmi? Hmm. Yani soňam berde adam sany näçe bilemok, näçe adam çykardylar. Bir hili toparlayın, kalyan çekmek diýip bir jenayet kodeksinde barmy bir zatlar. Ya bunlar Yani ayrı çekenmiş ayrılışına göre. ayrı Herhalde. ayrı ýöne bir wagt. O sosyal medya hesaplarında da paylaşanmışlar şoları. Indi sosyal medyada paylaşan olsa, haýsy sosyal medyada paylaşdy. Birinciden bolýa paylaşmak gadagan olsa Türkmenistanda ýa-da dünýäniň islendik ýerinde mysal üçin YouTube kanaly bardyr ýa-da beýleki sosyal medyalarda kemine ýanky näme video goýup bilen oksan aýdaly. Açyk üstüňde eşigiň bolmasa şoňalyk videolar goýan ýagdaýynda YouTube bloklaýar güni. Diňe YouTube seyrediyor yani Yani ona. ama YouTube seyretýär. Eger YouTube seyretýär, YouTube seyretmeniň sebäbim onuň öz nämesi var, politikasy var. Şoň daşynda çykyp bilmeýän, şoň daşyndan başga bir zat edip bilen ok. Ýa-da käbir sözlere medil şoňalykdyr. Ulanan ýagdaýynda YouTube onu bloklaýar, sebäbi jogapkärçilik kimde? YouTube'da. Indi Türkmenistanda birinciden men häzir akalyň görüňün edýän. Yani ýanky Logos tarapyndan sereden ýagdaýynda eger paylaşan olsa bir adam paylaşyp biler. Ýöne şonu paylaşmana ruhsat veren platforma vardır. Ne şu platformany cezalandyrmaly.
Yani eğer Türkmenistan boşadırlar içindeki devlet cezalandırmak isteyen olsa şonu ceza yani sanksiya şonu olmalı. Bunlara değil. Edene değil. Sebebi hazır şu günümüzde men elinde kamerası var. Durmuşunda näme edýän olsa şonu paylaşyp biler eger özü isleýän olsa ve şol isleýän zady ýa-ni platforma politikasyna garşy gelmeýän olsa hiç hili jenayet ýok diýmekdir. Şu gün misal üçin Telegram'a seret, Telegram'da YouTube'da paylaşyp bolmaýan zatlar paylaşyp bolýar diýip bilýän. Nawa. Telegram'ın politikasy şoňa ruhsat berýär. Yani şoň üçin hem Telegram'da misal üçin Telegram'y bilemek, ulanmak meselesinde YouTube islendik çağalar ulanyp bilese we YouTube üçin hiç registrasiýa ýene gerek däl. Telegram'a gerek diýip bilýän men. Yani şoň üçin Telegram'da ulu adamlaryň görüp biljek YouTube'un ereşim diýilýär. YouTube'a ereşim eýem 0 ýaşdan başlaýanlygy üçin olar şu 0 ýaşlary hem göz öňünde tutup öz politikasyny gelişdirýärler. Yani şoň üçin käbir zatlar gadagandyr. Yani men bärde bu jenaýatyň ýokdugyny aýtjak bolýan. Yani şu kişiler tarapyndan bir jenaýat ýok, mümkin däl, kalýany içipdirler. Indi Vatan habarlarında onu berýän olsa, Vatan habarlarynyň bir maksady bar. Türkmenistanyň näçe ýyldan beri ýem 100 ýyldan beri diýeli habarlar şol bir paralel dünýä bar. Ine şonu görkezmek üçin Vatan habarlaryny ine şu zatlary çykarýarlar. Aslında bu adamlar belki başka bir iş edendirler. Ýöne kalyan çekip onam sosyal medya koydu diýerler. Berde emine ýadynda bolsa soňky günlerde o polisiýany ýeneni çekip başlady. Milat. Ine şoň garşysynda şolaryň önemesini ýani toplumdan gelýän ine şol hereketleriň garşysyna şolaryň üstüne basmak üçin şolara birazjyk gorka bermek üçin edilýän iş. Göni ine şol berde ben pikirlemçe pikirlenmem gerek däl. Nawa. Sebebi toplum bir näme diýilýär? Aktivlik görkezdi. Ol aktivligiň garşysynda Vatan habarlary hökman sorat. Yani Vatan habarlary diýenimiz aslında bir instrument. Şol Türkmenistanda olan bir instrument, gural. Olan hökman suratda bir garşylygy bolmaly. O jogap bermeli de, ýa imsim sessiz galmalylar. Eger de häzir bulary ine şu polisiýany surata çekipdir diýip çykaran ýagdaýynda ol eýem reklama girýär. O soň iz üzülmez. Emine bir zat öňsürýärmi? Bu hakykat. Hakykaty Vatan habarlaryna çykaryp bilmeýär. Hatta yüzlerce adam ine bir ara gelsin. Ýa-ni gaýyşnikler ýeneleri urup başlasınlar we şonu kamera çekip paylaşsylar. Şol Vatan habarlaryna çykma sebebi bu bir hakykatdyr. Ine hakykat Vatan habarlaryna çykmaly däl. Türkmenistanyň Vatan habarlarynyň edýän işi ünsürip görüň 30 ýyldan beri hakykat bolsa jenaýat olaýsyn. Şol adam öldüräýsin, ýöne hakykat bolsa şonu Vatan habarlaryna çykarmaýarlar. Ine iň esasy ýaşaýyşda häzir birazjyk filosofiýa gireýin. Ýaşaýyşda ýa-da durmuşda iň hakyky zat ölümdir. Sebebi sen ýaşaýyşyňy ýa-da ýaşaýanlygynyň suutnamasy ölümdir. Şol ölüm bolmasa sen ýaşap bilemok, ýaşamak diýmekdir. Bu ýani düşündirmek kıyın bana ýöne şeylere kıyskaça aýdyp geçeýin diýdim. Ölümdir. Indi Türkmenistanda soňky 30 ýylda Niýazowyň ölüm habary çykandyr. Soňam prezidentiň kakasynyň ýa ejesiniň şolaryň çykdy diňe. Ölüm habary çykandyr. 2 sanyk ölüm habary Türkmenistanda 30 ýylda çykdy. Indi siz Amerika'ya gelin. Amerika'da Türkmenistan diýildi adam ol Amerikany aýdyp bilersiňiz, ölýän adam kän diýip ýöne bolup biler. Ýöne ölýän adam kän bolsa şol bir wagtyň özünde de kemine olan haýsy öldü hemmesini aýdyp bilmeýän. Ýöne Amerikanyň habarlarynda ýalňyşmasam 6500 ýalyk her ýylda ölüm habary çykýar. Ölüm habary mysal üçin ýene bir ýazgydyr ýa-da jurnalistdir ýa-da aktýordur ýa-da ýene şoňa bir näçe tanalýan adamlaryň habarlary bu. Her kime ölüm habarynyň hemmesini çykaranoklar. Belki yerli kanallarda çykýandyr ýöne döwlet kanallarynda ýa-da resmi ulu kanallar diýelim. Ine şol kanallarda 6500
sanak. Yani men ýalňyş bilýän olup biler, ýa-da 650 mi 6500 diýip bilýän. Ortaça ölüm habary. Yani birinin ölenligi hakynda habar çykýar. Ine ýöne Türkmenistanyň watan habarlarynda hiç gaçan, yani ölüm diýmek hakykat diýmek. Eger habarynda sen hakykat berýän bolsa, onda näme üçin iň esasy hakykaty beren o Türkmenistanyň habar çeşmeleri. Ne kemine. Awa. Berde de edilen iş. Yani men bu subjektiv bir pikirimdir. Başka zat bolup biler. Men şüpheli fikirlerime hemişe nämetden seretken ýöne men görýän ýa-da men seretken ýankı näme açımdan diýeýin. Bu şol Türkmenistanda gaýyşnikleri surata çekip başladylar ýa-da polisiýany surata çekip başladylar. Ine şolaň garşysyna edilen bir gorku nämesi. Yani kalyan içenlere amine basıptırlar. Menem çekmeyin de şimdi. Ol elbette köp adam saklaya. Bu iş olar tarafından edilen iş meyvesi de var. Kemine. Awa. Meyvesi olan son edildi. Yöne vatan haberleri ene şoň näme üçin men yalandygyny aýtjan. Vatan haberlerine çıkan olsa bir zat şol Çok man yalan olan. %100% yalandır sebäbi vatan haberleri hakykat bilen yüzleşen günü ya da hakykatyn içine garşan günü ol ýykylýar, sistema ýykylýar. Şoň üçin vatan haberlerinde aýtjan häzir Türkmenistanda ene jenayatyň iň ulusy mysal üçin eger siz adam öldürseňiz diýeli bir jany sebäbi izne dolup bolmayan ýitki diýip hasaplanýar. İzne dolup bolan, özünde dolup bolmayan ýitki. Iň uly jenayatyň biri adam öldürmek. Indi Türkmenistanda bir topar çyksa, aýdaly şoň ýalyp bir terrorist çykdy diýeli. Korkusalya etrafındaky adamlara ve yüzlerce yankı polisiýany öldürsün, şol vatan haberlerine çıkmaz. Çıkmaz, sebäbi ol hakykat. Mümkin değil onu çıkma. Şoň üçin berde şol gaýyşnikleri çıkaran ýagdaýynda häzir ol reklama bolýar halka. Yani o halka gorku veren ok. Yani gaýyşnikleri çekip de diýse halka encourage ne diýilmaly? Cesaretlendirmek diýeli o. Cesaret tawa şoň ýalyp nämetçe halka täsir edip bilýär. Şoň üçin ine habarlar ne şoň ýalyp edilýär. Ine kalyan içipdir. Geçenem näme diýdiler? Ol maşyny ýalňyş maşyn sürüpdirme. Maşyn sürüpdirler diýip. O çalt ýankı tiz gidipdirler diýe. Tizligine. Onam ýöne ol meclisde de bu gezek aýdyň o nemelere kulak asypdyrlar. Bu gezek meclise getirmendirler bu işi. O aýdyň gaty dogry aýtdyň. Ben aýtjam ne şol zatlar vatan haberlerinde hakykat diýen zat. Hakykaty diňe şol nämede gördük? Niýazowyň ölümi hakykatdy. Bir sapar şonda boldy vatan haberleri. O näme üçin ölenligi ýalan ýöne. Yo, näme üçin ölenligi ýa ol nämeden? Ýöne vatan haberleri şoň içine girmäne de gorkýar aslında. Şol Niýazow ölse de şona aýtmany gorkýar. Ondan soň prezidentiň ejesi ölen ejesi mukafasy kendine. Ýa-da aýtmaýyn, dir adam öldü diýmeýin. İksem ölen bolmaly aýdym. Menim ikisi ölen ýalyk bir neme bar. Yani hoşsarlarından biri ölenden vatan haberleri berdi ya da şol habary. Yine bu hakykat yani soňky 100 ýylyň içindeki sany hakykat. Belki onlaryň esir döwründäki ýa-da esirlen liderler ýeneler ölen wagt aýtjandyr, onu bilemem. Onlarda da aýdylýar. Awa ýöne aýdaly men soňky 30 ýyla seredende vatan haberlerini seýleden wagtym näme görýän? Iki sanyjak hakyky habar gördüm. Beýlekilerin hemmesi hem yalan habar. Yalanam diýmeli, o paralel dünýädäki habar. Aslında yalan bolsa da ýene yalana garşy görüşüp bolýar, ýöne kemine paralel dünýä garşy görüşmek üçin sen birinji şo paralel dünýä barmaly, baryp bilemem o ýeri. Ýok sebäbi. Sebäbi ýok. Hakykatym ýok. Dogry. Aýdyň bu nemäniň görüşüň iň uly bölümi, ýani maglumat görüşde, maglumat ölçeginde dowam edýär, etmelen. Sebäbi birinji maglumaty yapıp onun yerine ýalňyş bir maglumat berilen bir jemgyýetiň ýagdaýy häzirki Türkmenistan. Şeýle bir jemgyýet. Indi bunun içinden o çıkmak için doğru maglumatlar vermeli. Doğru maglumatlar ilk wada
Aydın biz öz nememizden, tecrübemizden de ilk vada cemiyetin özem kızını karşılanok. Yani vaktin geçmegi bilen kızını karşılaya. Son bu yani şu cemiyetin şeyle bir häsiýeti var. Şunu şeydi etmeli, beydi etmeli deyip öğretmenge gerek yok. Bir gezek edip görkezsem iyiz dowam edýär. Onu saklaýan bolmaýar. Gaty kyn saklamak. Türkmenistanyň ýagdaýynda esasanam. Ya Türkmenistanyň häzirki döwlet mi, hökümet mi diýilip görülen zat aslında ýok. Bir ynançdan var, ýa-ni ynandyrypdyr. Birgiden sowatsız adamy, halky ynandyryp bilipdirler. Şonuň hasabyna otur. Bunanan üçin. Aslında o döwletem ýok, hiç zatam ýok. Indi bunu nädip o döwletiň ýoklugynyň aňyrsyna çykjak? Dogry maglumatlar bilen. Dogry maglumatam nädip o neme diýär? Ya talap döreýär diýeli. Ne aýdym 30 ýyldan bäri Azatlyk radiosy diýip bir radio bar, dogry dälmi? Bir sancak surat koyar. Şu suratın aňyrsynda da bir ses vardır. O sesem Hramfyň neme yazan kitaplar ýaly ruhnamasy, Hramfyň yazan ruhnamasy ýa-da ýene-de bul neme häzirki Berdimuhammedowyň eline berilen kitaplar var. Şolaryň hemmesiniň awtory Hramf. Şonuň yazan kitaplar ýaly okan wagtym hiç zada düşünýän dinlän wagtyň hem şolaryň habaryny, watan habarlaryny dinlän wagtyň hiç zada düşünmeýär. Bir düşünen ýaly bolýan bir neme netije ýa-da şo maglumatdan peýdalanyp bolan nokta. Ne şeyler bir ýagdaý var. Azatlyk radiosy hem şey gelýär. Ýöne ýene bir ýylyň içinde bizem bir habar nemäni başlatdykda gowy diýär. Ýene bir ýylyň içinde ýurdum içindäki neme talaby artdyrýar. Bunun karşısına yine görüş ýaly aydın senin aydan neme. Hazır şol ýurdun içinde videonun düşürilip o sosyal medya ya habar nemeleri uğradylyp başlamagy. Bular gorkuzýar soň aram ine neme ýaly-da. Näme o halka güýji ýetmejegini bilýär, soň ine başga bir ýollar bilen gorkuzýar, ine kalyan içipdir mysal üçin. Yani halka da diýmeýin, aydın senin aydanyňa getireýin muny. Ne şu polisiýanyň pagonu ýyrtyp bawa nemedeni kamera düşýär. Şonu görkezmek gaty gorkunç bir zat. Şonu görkezmek ýeterlidir. Ýa-ni häzirki hökümet bolup duranyň ýykylmasy üçin. Ya indi bular näme üçin düşürýär aýdym? Bular ine bir ýerde habar berilýär. Bu videony islendik bir ýere o iyi versem, şo iň soňunda barýar, ýene habaryň nemesine düşýär, habar hökmünde çykjak dip neme döreýär-de jemgyýetiň içinde. Algy diýeli. Algy döreýär. Soň bu şondan başlaýar bu zatlar ýa-ni. Bir başlan soň öňüne geçip bolmaýar, bunu kynlaşdyrjak bolsaň, birden kynlaşdyryp bilmän galsaň, örlen o diwarlardan geçip gitse, ýykyp atlap ondan soň işi gaýdýar. Olam mümkin häzirki ýagdaýda indi Azatlyk radiosy neme däl-de? Monopoliýa däl bu işte. Monopoliýa däl we öňümüzdäki günlerde ýeneden bir kysany habar kanallarının açylmagyny neme diýäs, çak edýäs-de. Döräp bilerse neme ortam şoňa görä neme taýar, uygun ortam şu wagt. Şeyler bir ýagdaý var. Aydın ne senin aydanlaryň neme üstüne goşaýyn diýdim. Ýöne Türkmenistany o paralel nemeden çıkarmaly. Ondan çıkarmagyň iň aňsat ýoly dogry habar bermekden gelýändir. Adamlaryň dogry gürleşmeginden ine sapara samimiýet sözüne aýdyp çykdy. Sapara şu wagt aýdan wagty bir wagda düşünen däldirler, samimiýet näme, o söz näme gerek. Ýurda almaly. Dogry dälmi aýdym? Ýöne ýurda aljak adamlaryň da o samimiýet ýok bolsa, ýani hakykaty gürlemeýän bolsa, o nädip aljak?
Sen gittin Almana gördü. Ya gücünün yetmeyeceğini düşündü diyelim. Ay sen hava yurdumuzun nemesine karşı gelen yine näme diýip edilýän da adam yüze öp bilýän hem samimiyetsiz. Açık aydan ok. Hiç bir zatı yani açık gürleşen ok. Açık gürleşmesi gerekli. O gürleşen bir cemiyete getirmek maksat. O gürleşen cemiyet üçin bir e, nuskolary bolmaly. Misal alıp bilinjek E, nuskolary. Gürleşen, kemine paylaşan diýsek has dogry söz. Yani Hı hı. global bir zat bolar edilýän işte. Hı hı. Gürleşmek kelläňdäki pikire, yani dil ýa-da sözler ýa-da bir ýa-da dil diýse dilden o dil, yani näle diýsem hem İngilizce'de has gowy diýip aýrypdyrlar onu. Hı hı. Yani ulanýan sözleriň emele getirýän dili, seslerin emele getirýäni. Ine ol sizin beyniňizdäki informasiýany garşy tarafa paýlaşmak üçin bir tehnologiýadyr. Hı hı. Yani sizin bir düşünjäňiz bar, bir pikiriňiz bar, şonu garşy tarap bilen paýlaşýaňyz. Ýa-da bir näçe adam bilen paýlaşýaňyz. Şonuň üçin biz ýanky dili olanýaz. Ve şu gün pikirini aýdyp bilmek üçin dünýäň iň ýanky näme dili bolsun, Neymiş ya? Germanca, Hı. nemis dili bolsun, fransuz dili bolsun, hatta İngilizce bolsun. Şolaryň hiç haýsam 100% bir adamyň pikirini garşyga geçirip bilen ok. Yani dil yetmezçilik edýär. Çoň ýaly güýçlü we ösen diller aýtdan häzir sebäbi üstünde işlenýän diller o diller. Täze sözler ýanky köpçülige girizilmek üçin dürli şol kitap ýazýanlar bar, kino çekkenler olan hemmesi edilýän iş aslında şol dilem gapdaldy olan hemmesiniň içinde dil guruluşlary bardyr. Täze sözleri ýanky integre etmek üçin dile. Hı. Onun için pikirini aýdyp bilmek üçin dil gerek. Yani güýçlü dil bolmaly. Indi türkmen dilinde häzir paýlaşmakdaky problemalarymız bizim dili ýok edipdirler. Kemine sen bilen okadykmy köne nämeleri Awa, bile okudum. düşündüm diýen o ýa-da düşünmek diýen o, aňlaşmak diýen. Awa. Yani aňlaşmak üçin diýip bir näme bar, sözcük geçýär. Aňlaşmak diýmek şol düşünmek ýa-da düşündirmek däl, aňlaşdyrmak ýa-da aňlatmak bolmaly. Türkmen dilinde ol 100 ýyl entek hiç öňkü zat däl, şu günkü zat ýani şonu ýazypdyrlar türkmen dilinde. Hı. Ýöne soň dilini sen çökerýärler, eýem sen pikiriň bolanda da aýdyp bilemok, sözleri ýok ýa-da sözcükler ýok we sözcükler bolman üçin sen şoň ýaly pikir edip bilemok. Hı. Sal üçin sen ýanky söýgü diýen sözü hiç hiç eşitmesen söýgü diýen duýgu sende bolma mümkinçiligi ýok. Ýa näme diýeni bilemok. Awa. Şey dip girdi ýanky 18-nji asyrda ýalňyşmasam söýgü diýen söz häzirki manysyndaky o söz Ýewropada orta çykdy. Şol söz olmasa sen şonu bilemok. Yani Hmm. şol duýguýla bilemok, ýaşaban bilemok o zady. Yani ine diliň nämesini aýtjan, şoň näme üçin men gürleşmek däl paýlaşýan bolmaly. Elbetde gürleşmek bilen paýlaşmak ikisi bir mewzuatdyr. Bir ýylyň ýalňyşmasam kemine sen bilen çyksada da gürrüň etdik. Iň uly ýaraňyz şu gün elinizdäki telefonyň kamerasydyr. Hmm. Yani siz pikir etýäňiz aýny Türkmenistanda ýanky hökümeti ýenesi güýçlü goşuny, güýçlü ýenesi güýçlü. Olar güýçlü diýýäniňiz ýanky orusyň öňünde hiç zat ýa-da orusyň öňünde özlerini hiç zat diýip pikir edýärler we şolara ýalakalyk edip gezýärler. Iň güýçlü diýýän guruluşlarymyz Türkmenistanyň. Ýöne orusam ine Ukraina Moskwany bombalatýar. Hemen orusyň komitetiň güýçlü komiteti nerede olaryň? Yani komitet güýçlü diýmek ol bombalan soň ýa-da ýanky dronlar bilen urulandan soň kimiň edenini tapýan komitet güýçlü komitet däl. Şol döremenke uçurulmagan Öňüni atak alma. ýok diýen komitet, öňüni alýan komitetdir. Ýa-da istihbarat diýilen zat öňüni almak üçindir. Ol bir akt bolandan soň, haýsam bolsa bir aktdan soň eýem näme diýilýär, sülçü diýýär, näme diýär, olan işi, ol komitetiň işi. Hmm. Ine güýçlü diýen sizin gorkýan ýeriňiz olar, sizin elinizdäki telefondan gorkýarlar. Ine Türkmenistanda häzir ýöneköý bir zat prezidentini şunu çekjek bolup görüň kamera telefonuňyzda.
ýa-da bir ministerini çekip bilýäňizmi? Olan hemmesi aslında ýa-da public kişiler, şahslar. Yani onları çekmene gadagançylyk ýene mümkin däl. Elbette iş sagatyndan soň çekme gadagandyr, ýöne onlaryň mümkin däl we telefon bilen siziň çekip biljek ýerleriňiz Türkmenistanyň içinde gadagan edilen ýerleri sanaýyn, beýlekiler gadagan däldir. Gadagan edilen ýerler hem özel işletmelerde içinde telefon çekmek gadagan bolup biler. İşletmeň politikasyna degişli bir zatdyr o. Misal üçin biri su öndürýän bolsa, içeride telefonda kamera çekmek gadagan diýip şol işletme bir kanuny bolup biler. Ýene şoň içinde çekmek gadagan. Onan daşyndan çekip bilersiň telefonu. O polisiýaň özem ýene ýankı public nämesine girýär. Şahs diýeli ýa-da kişi. No. Şoň üçin onam çekip bilýän, sen telefona da çekip bilýän, sesine ýazdyryp bilýän, sebäbi ol ýankı özel durmuşyna giren o. Ol iş üstünde çekip bilýän. Banka baranda da çekip bilýän. Bankamatiğan çekip bilýän. Ýoluňam çekip bilýän, köçäňem çekip bilýän. O public olan hemme zat düşürüp bilýär. Mysal üçin parkda ýa-da türkmen dilinde aýdaly döwletiňki bolan ýa-da döwlet edarasy, döwlet ýolu, döwlet jaýy, döwlet ýeri ýa-da işgäri, hökümet işgäri bulan hemmesi hem telefona çekip bilinýändir, paýlaşylan bilinýändir. Mysal üçin Olar eger siziň bilen aýdaly bir polisiýa telefona çekme bu gizli bir no, aýdyň sesin kesilýär. Häzir aýdyň sesi açylar. Mikrofon yapıldı. Can gelen olma mümkin. Umuman aýdyň aýtjak bolýany mysal üçin bir bank işgäri diýeli, bankda işleýän. Ýani bank hususy kärhana bolsun, döwletiňki bolsun tapawudy ýok. O hususy ýa-da döwletiňki tapawudy ýok. Bu şo taýdaky adamy mysal üçin edip duran işini ýalňyş görseň ýa-da bir etmeli ýalak şekilde etmeýän bolsa ýa-da saňa garşy bir özüni gowy alyp barmaýan bolsa sen neme edip bilýän? Kamera düşürüp bilýän, suud etmek üçin ine seredin bu adam işini eden ok. Ýa-da polisiýa bolsun ýa-da ýanky gaýy bolsun, pagony ýyrtda ine şu telefonu düşürmedik bolsa nähili bolardy? Erwet bolardy, pagony ýyrtdy ýene näme diýip hiç bir nemesem ýok. Şaýat hökmünde de ol ýanyndaky o beýleki kulaklygyny goýajak da iki adam toýaly ýalňyşmasam. Şey dip edýärler, ýöne ine kamera düşürilmelidir. O kamera düşürsen o yerine oturýar. Bolmasa da demeden ok bu zat. Aydın. Nemettin ýaly. Biraz o sen neme o telefonuňa jan gelende nemäni aýdyp berdim de ýa bir bankyň işgäri bolsun ýa-da hususy bolsun ýa-da bir kamu banky bolsun tapawudy ýok. Şo taýda işleýän adamyň edip duran işi ýalňyş bolsa şonu suud etmek üçin düşürüp bilýän. Sen soramaňa gerek ýok. O düşürme diýip aýtsa da kulak asylmaly däldir. Ol düşürme diýip aýdyp biler. Ýöne kanun o düşür diye. Näme üçin düşür diye bu sebäp bir public adam. Köpçüligiň öňünde. Edýän iş hem köpçüligiň işi. Ýa-da döwlet sırrı bilen baglanyşykly iş bolsa o düşürmän bilersiň. Olam ýöne ýa-da jemgyýetiň günlük durmuşynda galat gelýän bir zat däl. Ya da kemine misal üçün sen işini bitirmek için yankı polisiya işgärine ya da banka işgärine para berýän bolsaň onam düşürmän bilirsiň. O ýerde senem jenaýatyň var. Yani başka ýagdaýlarda ine ýöne bir zat var. 2-nji dünýä uruşundan soň yankı insan hakları dünýädäki yankı insan haklaryny goramak we güýçlendirmek üçin yankı näme deklarasiýa diýilýär, kabul edilendir. Ne şol ýerde insan haklaryny yani sen öz hakyňy we mertebäňi goramak üçin islendik serişden ulanyp bilýän. Yani o näme diýmek? Ýaragam ulanyp bilýän. Ýöne ine bugünkü gün tehnologiýaň bize berýän mümkinçiligi bu ýarag däl. Sen o Türkmenistanda bir adamyň ýa-da polisiýaň mertebesi bilemek barmy ýokmy? Sebäbi olaram öz mertebesini ýok etdi ýa-ni.
Yani hiç kim şu gün polisiya, Türkmenistan'da polisiya yankı şoň eşigine, lybasyna hormat goýan ýokdur. Polisiýaň özüne pagonu goparýar diýen. Soň olarda mertebe diýen zat bolup bilermi? Yani ýöneköý zatda. Şoň üçin şu gün özüňizi goramak üçin ýylatyň edip bilýän işi telefona düşürmek. Ha, Yani telefon yarak. bir zat bilen bolsa ya da düşünmeýän bolsaň bagyşla ýanky men bu näme düşünemok, hawa sen diýenleriňe düşünemok. Ene men täze surata düşürýän ikimiziň gürleşýänimizi soň başga birine görkezjek näme diýer. Soň görkez dostuňa görkez ökman internete goýam diýilen ok. Paýlaşmak dostuň bilen, garyndaşyň bilen, tanışyň bilen, beýleki bilen paýlaşmak. Ine bir şeýle boldy ýagda ine görkezeň kim berdi? Ýanky kanun bozdu ya da kim berdi? Hakly, haksyz diýip bilersiňiz. Ýöne eliňizdäki ýaragdan ine akyl bolmadyk ýerinde gynansak da eliňe näle tehnologiýa geçsin sen ulanyp bilme mümkinçiligiň ýok bunu. Häzirine türkmenler ýanky Instagram ýa-da ýene şoňa benzeş ulanýandyrsyňyz, ulanýansyňyz ýöne akylly adam ýa-da bilimini, bilgisini ulanyp ýanky internet diýende biz hem internet ulanýas, aýdaly Amazonam internet ulanýar. Şol bir internet ulanýas kemine. Ýöne Amazon interneti ulanan üçin bize internete pul töleýäs ulananymyz üçin. Amazon şol ýerden özüne bir yer edinipdir, ýanky bilemok näçe şu wagt oň bahasy $1 milyard geçýär. Näçe $1 milyard geçýär ýani ýadyma düşenok. Amazon ýöne gaty uly bir näme öwrülendir, imperiýa öwrülendir. Yani market imperiýasyna diýeň. Imperiýa diýsäz Amazon'a goşun ýenele gözüne. Biraz o şeyle ildeşimiz yazıptır. Bular indi şol polisin videosunu ortaya çıkaranlar için millete verilen ceza mı diye. O gowu neme? O ceza däl ýanky nämedir ýene ildeşimiz aýdar. Çare ýalap bir zatda. Şol garşylyk görkezmek we görkezip bilýän garşylygy ynansak da şu günkü şondan ibaret. Ýanky edilen çäreden ibaret. Görkezip bilýän garşylygy we bir zat ýadynızdan çykarmaň Watan habarlary ýanky beýnine işleýändir çağalykdan başlap. Ine revolýusiýa diýäs ýa-da revolýusiýa diýsek dogry bolýarmy? Revolýusiýa diýilgän. Şol revolýusiýalaryň hemmesi birinji pikirde başlaýandyr. Birinji pikirde revolýusiýa başlaýar, soň islew döreýär, täze bir alternatiwe. Şondan soň o revolýusiýany saklap bolma mümkinçiligi ýokdur. No. Ondan soň eýem näme gerek däl revolýusiýalar bir başlansoň entek mene göremek saklanan ýerine. Ýa-da üstünlüksiz gotaran bir revolýusiýa. Soňu bilen bozulup biler uzun vadede sebäp wagtyň geçme bilen käbir zatlar ýatdan çykýar ýöne. Mümkin däl hatda iň näme mysalam Fransiýadakydyr kemine aydınlanma diýilip bilinýär diýeli. No. Şol entek hem şoň miwesi ýa-da nämesi dowam gutarýan däldir, dowam edýändir. Şol näme. Sebäp birinji beýinlerde bolýandyr. Beýinde ýa-da pikirde ýa-da düşünjede revolýusiýa geçmän ýanky aktiv fazasyna geçmän mümkin däldir. Geçen ýagdaýynda helakçylikdir oň soňa, bedbahtçylykdyr. Şoň üçin birinji ýanky düşünjäni hem kontrol etmek üçin Watan habarlary şu günkü Türkmenistanda hem üçin YouTube ýa-da beýleki platformalar Türkmenistanda işlenok. Sebäp Watan habarlary bular gelen ýagdaýynda Watan habarlary ýa-da hiç kim ýani Watan habarlary soň şekillendirip bilenok adamyň düşünjesini. Ine ýöneköy bir zat siz daşdewereňizdäki türkmenlerden sorak görüň. Türkmenistan nähili ýer, Türkmenistanda nämesi gowy diýip aýdan Watan habarlarynda 30 ýyldan beri aýdylan zatlary siz aýdyp berýändir. Ýani ýatdan aýtýar, pikirlenmen aýtýar. Eger siz bir sorak gören wagty birine pikirlenmen jogap berýän bolsa, onda ol jogap berdi diýilip hasap edilýän däldir. Ýalňyz jogapdyr. Ýani soragyňyz elbetde 4 goşmak 4 näçe diýsen, her kim pikirlenmen aýdyp biler 7 diýip. Ýalňyz aýtdym ona häzir. Mysal berýän. Näçe diýip aýdyplar pikirlenmen. Ansat olan için ýöne käbir meselelerde mysal üçin Türkmenistanyň nämeleri oňat diýen wagtyň adam birazjyk pikirlenmeni bolýar 3-5 sekund.
Nämeler erwet diýende de ýene bir köprä pikirlenler bolýar. Ýöne türkmenlere soran wagtyň Türkmenistan näme o baý döwlet ýene diýip şol bir zady, ýani watan habarlarynda aýdylan zady aýdyp başlaýar. Oň ýa türkmenler bilen gürleşmän bolanoksa jogap berjek jogabyny sen hem watan habarlarynda görüp gelýän. Näme üçin onda men soraýan ondan sonra ýani. Bu näme diýilýär? Stereotip bolupdyr. Aslında şol adamlar watan habarynyň bir stereotipi. Watan habarlar bir prototip. O şonu görüp nemedenler hem stereotip bolýar-da. Beýnandyrjy ýöne bu bir neme çökkä bizim hem ýolumuz açýar bir tarapdan aýdym bu ýagdaý. Ýani täze çykjak düşünjäniň hem öňüne açyp dur. Şeýle gaty gowşak da nemesi. Soň ýerleşmiş şu taýda bir neme ýazypdyr. Bu arada aýdylmaly zatlar bar-da. Kanun ýegenlere işlänokmu diýip ýazypdyr. Indi kanun birinciden o ýok. Diňe ýegenlere däl şeýle kanun bar ýöne bir kanun bar. Halkyň garşysyna kanun bar. O işleýär. İşlänli üçin bar. Halkyň Türkmenistanda kanun halkyň garşysynadyr. Elmydamada. Şonda işleýär, başgaça işläp bilen ok. Ýani biz şunu düşünmeli. Ýani biz bize halky o ýegenler bilen ýa-da özleri bilen deň görenok, pes görýär, şonuň üçin raýat diýip at goýandyrlar. Ýöne ýere goýulanok o at raýat. Goýun sürüsü diýär. Kemine problemaly tarapam sen şu prezidentiň hem Türkmenistanyň raýaty, oň ýegenler hem Türkmenistanyň raýaty. Yani o kanun meselesinde ýegenlere işleýär şu gün Türkmenistanda kanun aýdyp bereýin. Kanunçylygy mysal üçin men 4 ýaşymda bolsam, kemine de 7 ýaşynda bolsa kemineň kararlary üstün bolýar. Kemine men güýjüm ýetenok diýeýin. Şoň üçin kemineň diýen adam kanun bolýar şol ýerde. Aslında ol kanun däl, kanun ýalyk bir zat bolýar. Yani Türkmenistanda şu gün edil soňýalyk bir sistem var. Şoň üçin Türkmenistanda örgütlenmäň öňüne garşy gaty kän işleýändirler Türkmenistanyň ýanky häzirki sistema diýeýin Türkmenistandaky örgütlenmäge garşy işlenýändir. Siz hatda öz dostuňyz, doganlaryňyz bilen bir ara gelip bir iş edip bilmeýäňiz Türkmenistanda. Yani eden ýagdaýyňyzda türmäge basarlar. Edip görüň mysal, ýöne inanmaýan bolsunuz. 3 sanak dogan olup bir iş edip görüň we ol işiňiz hem üstünlikli bolsun. Eger bir adam etse şonu hiç kim istat diýenok, ýöne 3 adam eden üçin ol hem 3 kişi diýmek bir örgüt diýmek ýa. Ya 3 adamdan gorkýarlar. Ne 3 adamdan hakykatdan gorkýar Türkmenistan. Indi şonu örgütü siz 1000 kişilik bir örgütü gözüňe getiriň. 1000 kişilik bir örgüt olan wagty ýani mümkin däl Türkmenistan şu gün sistemasy ona garşy bir haýsam bolsa bir hereket edip bilsin. Allah. Biraz soňam kanun diýilende aýdyn şeýle bir zat bar-da, kanun bir konsensus aslında. Yani konsensus demek näme? Akıl bilen maslahatlaşıp köpçülük nemesinde maslahatlaşıp o ortaya çıkarılan bir neme ine şu zat edilmeli. Hemmemize değişleyen şu şey edip olmalı. O senin bilýän, o menin bilýän, hemmemiz bilýäs. Yani Türkmenistan'da kanun yok, Türkmenistan'da buyruk var ya da siyaset var. Şimdi siyaset diýende o siyaset aydın yani raýatyň bakılmağı diýmek aslında. Seyislemek sözünden gelýär da. Oyun bakmak diýmek siyaset. Yani politika sözünün bir manidaşy däl. Şonuň ýerine ulanyp gelýärler, ýani o manida däl. Taryhy arka planyna seretseňiz hem taryh boýunçadan raýata siyaset edilendir. Gynançly tarapy. Şeýle soň şu taýda bir neme bar. Biraz bular revolýusiýanyň tezleşmegine kömek berýärler. Bilmeýän bilip edýärlermi ýa-da bilýärlermi diýe. Biraz revolýusiýanyň o tezleşmegini bilipmi ýa-da bilmän edýärlermi diýe. Şu
bizim eden gurrumlarımızın neticesinde aslında o kömek eden şekilde olýardy. Aslında bir Ee, tarapdan hem doğru aýdym ýa-ni öň Yok, kemine doğru değil. hı. Yine şu zadaýdaýyn. Türkmenistanda şu gün hükümet ya da yani terörist rejim diyeli, terörist rejim var. Ol rejim hem gün geçtikçe gücünü kaçırıyor. Hı. Yine son olan karşılık var. İldeşler şu gün Türkmenistan'da olara karşılık var. Yine sonku 3-4 yılda edilen işlere seyrediklerim. Yani daşındaki olan trolları yenisi bir giden içerinden edilen basışlar olan üyütkeme, ödürlü basışlara gelme, ondan sonra polisiyanın suratı düşürüp çıkarıp başladılar. Hı. Bu zatların hemmesinin karşısında hazırki günde yankı edilen bir göreş var. Onları tizleştiren o revolüsyanı. Göreş var. Göreşte inisiyativa kim tarafında? Bizim tarafımızda inisiyativa. No, biz Şoň nämeşek üçin olaram olar şoňa görä näme öňüne aljak bolýar. yani hava yine ilatın ya da bizim eden işimize karşı bir zat etçek olup yanlış yazılır. Ol aslında olar yöne oturan yerden irden turdum şu iş edeyin diyen o. Käbir problemlerini çözme üçin edýän. Elbette o revolüsyon yakınlaştırıyor. Yani olar yöne hiç saat etmese de yakınlaştırıyor. Yani käbir kaçınılıp bolmayan näme diýin sonuçlar vardır. Hı. Şonun Öňüne alyp bolmajak o nemeler öňüne bardy. alıp bolmajak. Öňüne alıp bolmajak meselelerde olarda hazır inisiyativa olar tarapda da. Biz hiç kaçan yine sonku 3 yılın içinde elbette ilk başta gören olsanız inisiyativa olardaktı ve kanalda çıkış eden wagt yankı prezidentin eden işine bir näme berýärdik. Näme diýilýär ama Baha berýärdik komentarlar diýeler. ya da baha berýärdik ya da şolardan azıcık sebäbi hakykan şoňalyk olam bizim bir ejizligimiz ýenemiz däl, düşünje şoňalyk. Yani toplumun düşünjesi şoňalyk. Indi gelýär häzirki gün soňky wagtlarda hatda berde ine Watan Havadan süren bolsaňyz biz Türkmenistanyň içinde ýanky bagy bostanlyk, agaç ekilmeginiň nämeleri barada nädip ekilip bolýar, suwuň problemalaryny aýdyp başladyk. Türkmenistan Watan Habarlar bir hepde 10 günden soň şol maglumatlary berip başlady. Yani biz onu görenden soň eýen biz düşünüp başlaýarys. Yani inisiatiwaýy özlükden bizim elimize geçýär. Yani biz olary manipulasiýa edip bilýäris aslında. Manipulasiýa diýsek ýalňyş olmaz. Yani inisiativa häzir biz tarapda. Şoň üçin olaram etmek mecburiýetinde. Mejbur. No. Hawa. Olar bilip ýa-da bilmän tizleşdirýär. Olaram düşünýär käbir zatlary ýa-da görýärler. Olar diýenim ol ministrlerimizde ýa-da komitetiňiz hemde. Olar diýenim şol olaň üstünde oturan ýa-da agalary bardyr. Men şolardan şolara aýtjak. Hawa. Aýdym menem şoňa benzeş aýtjaktym ýöne men diňe mysal berip geçjekdim ýöne sen düşündürdüm. Demäne. Ine öň Azatlyk radiosu bardy. Azatlyk radiosu bolan bolsa şu edilýän zatlara komentary bermez. Ya bizde yetmeýän zat o komentary bermek ýa-ni düşünje aýtmak. Düşünje diýmel, pikir aýtmak owa. Inde häzir ýa-ni edilen zat Kemine onu belki bir gün bilemem. Aslında geregem däl. Indi Orwell'ı okansyň. Hawa. Başlan. Şol ýerde opozisiýa bardyr. Ýa-da maglumat, hakyky maglumat berýän bir guruma bardyr, guruluş bardyr. Ýöne şoňa gelen adamlar ýa-da şoňa ynananda adamlaryň hemmesine ýanky nämeler soň tutsak edip. Yani häzir Türkmenistanyň içinde de bu Türkmen halkynyň ýa-da ilatynyň hemmesi yankı Watan Habarlaryna 100% inanýan adamlar däl, içinden çykjaktır, hemişe çykjaktır. Näçe üstünden basış bolsun 100 ýyldan soň çykyp bilýär 5-10 adam. Olary näme etmeli we olary nädip şoňalyk adamdygyny näl diýilýär o? Şoňaly adamdygyny ýanky öňe çykarmaly ýa-da bilmeli şoňaly garşy pikir edip. Aňsatlyk bilen soň öňüne alyp biler ýa-da. Hawa. Ine şoňalyk düşünjelerin ortaya çykan sen görüp bilmek üçin we şoňa garşy işläp bilmek üçin bir sanyk şoňalyk düşünjeleri çekip bilýän bir guruluş öğretken. Bizde onu Azatlyk radiosu.
Buna controlled opposition Şoň diýil üçin ýa-da. ol aslında azatlyk opozisiýada däl, ol özüm aýtja, bizdiň habar diýe, ýöne habaryň ýanynda da oňa berilen habarlar hakyky habar bolsa we siýasy bir näme habardan bolsa, onda näme etýärler, onu galamalýarlar, ýa-ni gelen çeşmeni, ol çeşme soň ikinji habary berip bilmeýär. Sebäbi ol Türkmenistan bilen işleşen nämeler bar, sistemalar bar onun ýerde. Berde Azatlyk radiosynyň özünde de içinde bir adam bolsa ýeterli. Awa. Yani olam gerek yani diňe men häzir Türkmenistanyň şoňalyk oňa gurnulan sistemasy bar diýip aýtjak. Ol sistema orulam gurulýar. Ondan başga esirem şoňalyk işleýär. İslendik diktator sistemalar Hytaý hem şoňalyk işleýär. Hytaýa seredip görüň. Opozisiýasy hatda Singapurda görersiňiz. Men hayran galdym. Singapurda öğrenen wagtym Singapurda kemine şoňalyk ösen diýäs diktatura Singapurda da ve opozisiýasy bar. Hakykatdan hem bar. Şoňa garşy işleýär. Ýöne ýanky içinde işleýär ol opozisiýa. Opozisiýa ýöne hiç ýyly ulanan, sany artan aýdaly bir belli bir 4-5 sanyk adamy bar da şunda ýene bir 25-30 sanyk diýelis olar goldaýanlar bar. Ýöne sany artan. Dürli adamlar gelen şol bir adamlar. Yani özürem siýasatyň içinde näme üçin edilýär? Olara ýanky näme diýilýär şoňa? Pluralizm mi diýilýär? Awa ýanky. Ine Näme onu diýär? ýok etmek üçin. Şonu ýok etmek üçin şoňalyk sistema gurulanan sistema gowy işleýär, gaty gowy işleýär. Türkmenistan üçin hasam gowy işleýär. Bizde bilemok näçe adam durmuşunda näçe sany kitap okudy. Kitap okumadan mümkin däl-de. Kemeneýne bir aýdymçylardan ýa-ni Eminem diýip bir aýdymçy bardyr. Dinlediňmi bilemok. Ýöne şonu Dinledim kendim. bu kemine bu aýdymçy ýa-ni aýdymlaryny özü ýazýar. O aýdaýyn iň az 5000 kitap okan bir şahsa mendiýär. Awa. Sebäbi ulanýan sözleri ve ýa-ni sözlemi guruluşy we manasy. Yani onu sen bir kitap okap eminem bolup bilmeýär. Yani men berdi ýöne nämen güýjüni aýtganda, ýa-ni kitabyň güýjüni aýtganda. Indi Türkmenistan hiç kitap okamanlygy üçin ol azat we opozisiýa diýer ýa-da hiç bile opozisiýa näme dilinde düşündirdik. Opozisiýa aýdaly daşynda şoňalyk opozisiýa bar ýa-da biri özüne çykyp men diýär opozisiýaner diýär, opozisiýa diýär. Sözüň manasyny düşünmädiren tek ýöne şol bolupdyr nädip. Yani bir adam injiner sözüniň manasyny düşünmän injiner bolup bilermi? Doktor sözüniň manasyny düşünmän ýa-ni doktor bolup bilermi? Ya da pedagog sözüniň manasyny bilen ok ýöne biri çykyp men pedagog diýse ýöne sözüň manasyny bilen ok. Ne Türkmenistan problemi. Yani opozisiýaner diýär, ýöne opozisiýaner sözüniň manasyny bilen ok. Nädip bolup bildi ol. Şeýle hawa. Şonuň üçin häzir ine jogap berýän, analiz berýän mehanizmlary döretdik, ýuwaşlyk bilen döreýär. Garaz aýdym o biz gurrun bersek ýene de düşünmezler. Şonuň üçin arkaýyn gurrun berýäs biz bu zatlary. Gizläp berýämiz ok. Indi ýylleşimiz ýazypdyr. Olaryň çäklendirmek hukuklary bar diýär, çäklendirmek hukugy. O bar, ýöne näme üçin bar ine? Näme üçin bar? Halk inanypdyr. Bular näme bardy aýdym? Käbir ýylleşlerimiz gurrun berdi-de. Bir däl, iki däl o bir näçe. Şu diýe Türkmenistanyň Newt gazy diýe prezidente değişildi faýdaýamyşlar. Benim hayran galýam bu nerden gelýär bu? Inandyrlypdyr ýa-ni şoňa. O iki taraply inandyrýan. Birinji bu seninki däl diýip inandyrmaly. Näme üçin meniki däl? Sebäbi bununky. Diýmeli-de bununky diýil ýa-ni ýa-ni Berdimuhammedowlar tapawudy ýok. Men 30 yıl ya da men 25 yıl siyaset yani men 25 yıl hükümette işledim diyen adamlar var. O ne diyecek? O hükümette näde işledin? Yani hükümette bir yani Türkçelep aydanda bir görev alıp bolýar, doğru değil mi? Bir pozisiýa alıp bolýar. Ýa-da.
bilemek ine şoň ýaly hökümetde işledim diýmek men näme diýin? Hökümetiň bar diýip aýtmagda näme diýýärdi? Ýok, sözlemiň manasy bir hili Mhm. näme diýin? Däli adam aýdyp bilýär-de men ine Hökümet işgäri. Ona mysalam getirip bilemok şu an. Başlarsanız. Hakyky mysal getirip bilemok. Men 25 ýyl hökümetde işledim diýen sözlemiň bir şoňa benzeşip soň ýalara bir sözlem getirecek bolýar. Mümkin Ha. değil. Eğer o manyda aljak bolsaň 25 ýyl bolsa, 25 ýyl hem Niýazowyň hökümetine hem Berdimuhammedowyň hökümetine işledim diýmeli bolýar-da. Eğer ol nemeden alıp çıkacak bolsam hakykatdan belki bilmedik ya işläp bolýandyr aýdym. İşlet diýip kabul edeler. Yani 25 yılın içinde Türkmenistan yani son 25 yıl alsan ya iki hükümet geçti de şeyle bolýardy. Kızıklı yönü ınındırıp bilipdirler yani aýtjak bolýanym şu hukuk olaryň elinde diýen o sözüň demesi hukuk olaryň elinde däl, hukuk olaryň elinde ýaly edip ınandyrıpdyrlar. Ýoksa nemäniň garşysyna göreşip bilen oklara, Türkmenistanyň ýol problemleri orta çykdy indi asuda asman diýip gıýryp beren adam ýokdur. Näme üçin gıýrmasa görkezip bolýar asuda asmanyň şumu diýip şu asuda asman bolýar diýip sorap bolýar. Bunyň niresi asuda asman? Bitti ya bularyň nemesi asuda asman siýasaty. Yok, kemine. Bir abstrakt nämeden ýa-da näme diýýär? El bilen tutulup bolmayan nemeden? Asman diýilen Asud. düşünce dünýäde aýdaly bir sanak asman var ýa-da dünýä asmany bölüşen yerler barmy? Mysal üçin bu Türkmenistanyň asmany, bulam Eýranyň asmany, bulam Awganistanyň asmany diýip eşitdinizmi? Awganistanyň asmanynda guşlar köpeldi. Asman bir sanak bardyr. Yani dilin probleması kemine İngilizce'de olan olsa ayı, günü, aydan watyň bir sanalygyny ýa-da unique olan zatlaryň öňünde ýa-da D gelýändir. The moon. Söz The sky. hawa ýoksa da en gelýändir. Ne dilde şonu aýdyp geçýär bir sanak diýip. Indi İngiliz dili olan olsa şuňalyk zat bolma mümkinçiligi ýok. Çağda da düşünýär, çağda da gülerdi asmanyň masyny diýse. Şu asman, başka asman yok. Hakyky. Bizim dilimizde kemçilikler var, düşünem yok dilimizde. Asmanyň hawa. Onu elbette näme manysynda aýtýar, uruş ýok, ýene ýok, ul ýok, bul ýok diýip manysynda aýtýar. Ýöne asman asly bolmak türkmen hiç kaçan tarihde, yani türkmen özüne türkmen diýen adam uruş elbet bir zat hasaplanyp sebäbi islendik ýagdaýda türkmen taryhy seredip görüň. Uruş gaçynyp bolmayan bir ýagdaýa gelen wagty türkmen eline ýara alyp uruşýandyr. Aýalam erkeğem şoňalyk. Ýöne şu gün türkmen uruş ýok diýip bir hili şoňa buýsanjak bolup ýa-da buýsanýa ýalandan uruş ýok, şol gowzat ýalyk. Ýok. Dünýä bir sana kiçik dünýä var. Onuň içinde resurslar çäklidir. Ol resurslary hemme dünýäniň islendik ýerem isleýär ol resurslary. Ol resursy seninki bolmak üçin göreşmeli bolýar. Käwagt o göreşler uruşa getirip bilýär we sen şol wagt uruşup bilmeli. Şu an eýe çykmanyň üçin uruş ýok mysal üçin Türkmenistanda. Elbette uruş olmaz. Asuda bolar. Gelen islen zadyny alyp gitse hiç kile uruş ýok. Şu gün Ukrainada näme üçin uruş var? Orus Giriýa, Ukraina şol wagt ay asmanymyz asuda bolsa diýip şol Orusa başa gidip duran olsa uruş olmaz. Uruş olmaz. Ýöne şu Ukrainadan geljek hem bolmaz. Ýok edildiler Ukraina'da. Düýpli ýok dertler bu gezek ýöne. Sen bir aýtýan şu problema kemine baty. Yani gyzykly bu düşnükli iýleşlerimiz hem iýleşlerimiz şeýle gyzyklydyr diýip umyt edýäs. Bir neme var? Soru var. Ýene şular ýaly kanunda ýok zat bilen çareler geçirilende nädip goranmaly diýe. Olanlar basyldymy diýe. Basıldı mı demesine ele almalı, o basılsa basılmasa neme tarapı yok. Bize şol neme bilen korkuzayalarda aydın. Ölen vaktin cehenneme gidýän.
ýa-da basylýan soňunda, ýa-ni soňunda näme bolýar diýip gyzyklanýardy. Hemişe soňu möhüm däldir. Köplenç, ýa-ni türkçede süreç diýip bir söz bardyr, proses. Prosesiň özü netijeden has möhüm bolup bilýär. Esasan şu halatlarda. Indi biz näme seredeli, şunun ýaly zatlar geçirilen wagtda proses o, näde goranmaly. Biz şu taýa seretmeli. Goranmagyň nemesini aýtdyk, telefon kamerasy we mikrofonu o bir ýaragdyr. Şonu näçe köpeltseler, o şonça aňyr tarap o güýji gatça kiçelýär. Aýdym saňa bereýin sözü. İngilizce'de gatken essay yazansın kendine. Supporting ideas diye Supporting idea o. Ýa-ni. İslendik yerde. Şimdi telefon birincisi. Şimdi onun dışında yankı supportlar näme? Ya da näme diýilýär? Support. Yankı bir esas pikir var, soň şu esas pikirin hakykatdan tutarykly bolandygyny goldayan aşakdaky nemeler, pikirler var o. Şimdi ne kanunun dışında ya da kanun diýmeýän Türkmenistanda häzir moral kanunlardan uğur almaly diýen, ýöne onan bilýän ýok ya da moral ýok edilipdir de şol näme adamlarda. Ýöne size garşy bir iş edilen wagty birinji telefonuňuz var. Ondan soň oň daşynda onluklar diýip biz ýöne aýdamyz ok. Onluklaryňyz bolmaly. Enataňyz, dowanyňyz, garyndaşyňyz, dostuňyz, kursdaşyňyz, klassdaşyňyz, goňşuňyz, ýeneňiz, ýene bular onluklar. Ýene bir adamy içinden şolaň polisiýa ýa-da onusyny alyp bilmek mümkinçiligi ýok. Ýöne bir onluk bilen durmalylar. Onusyny alan ýagdaýynda da olamam her haýsynyň öz onlugy bolan ýagdaýynda gidip ýanky ýerden näme gerekde, elinize ýarag almak gerekde. Bir 200 adam bolup şoň izinden baryp näme üçin tutýaňyz buny diýip soragan wagt. Siz öz goňşuňyzy tanaýaňyz. Ol birine ziyan beren ok, ogurlyk eden ok ýa-da adam öldüren ok. Ýöne aýdaly ýanky maşyny näme sürüpdir diýeli, tezligini artdyrypdyr. Onuň üçin polisiýada olan şablonlary bar, jezasy bar. Onuň üçin polisiýa onu tutup alyp gidip basmaly diýilen zat ýok. Ondan soň kemine ýanky ýalyk video çekipsiň diýen ýagdaýynda da gidip şol 100 adam baryp sorasa şolardan bir adamyň izinden 100 adam, 100 kişi baryp sorasa nirde, haýsy kanuna görä sen näme etdiň, suud haçan etdiň, hany suuda menen gatnaşjak. Yani bärde siz jenaýat edeňiz ok hiç. Ýöne gyzyklanýaňyz. Gyzyklanýanyňyzam özüňiz ýalyk adam şoň bilen gyzyklanýaňyz. Siz onu tanaýaňyz. Erwede adam däl. Yani go erwede girdik ýene ýa-da jenaýatçy adam däldigini tanaýaňyz. Jenaýat etmedi ortada. Bile işleşip gören, belki çağalykda bile yetişen, bile ýanky oynadyňyz, bile mektebe gatnadyňyz ýa-da öz öýüňizden doganyňyz ýeneňiz. Jenaýatçy däl ol. Näme üçin onu polisiýa alyp gitdi? Yani şu jagaz zady sorap bilen günüňiz pikir etmeň, o polisiýa şol wagt dökülýär, ýykylýar. Şunu sorap bilen günüňiz. Olan diýenlerine seretmeň. Ol elterin, dıkarın, ýenederin, onederin seretmeň. Ol Niýazow diýdi, altyn asyr her kimde 2 sanyk ýanky açar bolar, biri Mercedesden, biri hem ýanky sygyrdan, bagyşlan biri jaýdan göleli sygyr. Hany ýene şo jagaz bu zat ansat zat, yani her kime bir jaýly bir maşyny etmek Türkmenistan ansat, gatan ansat. Şonam edip bilen ol. O Niýazow edip bilen, Niýazow bugünkülerden has güýçlükdi, ýagny elindäki nämesi has güýçlükdi. Siyasi güýji, ýa-da Türkmenistandaky ýanky adamyň kellesindäki onu yerleşdirýän ýerinde has ýokardy bulardan Niýazow. Şol döwür Türkmeni täze bir şekil bermek üçin gatykän işlendi. Gatykän pul harç edildi ona. Yani şu gün hiç sad eden oklar, şoň inersiýasy bilen girip barýan bir zat. Yani kabul etdirler da aýdym. Awa şu wagt digitali ýok olarda. Polisiýa näme diýene gördük, öz pagonyny öz ýyrtýan polisiýa bolsa, o ýem hiç kim diýmekde. Yani şu derece düşen bolsa polisiýa, onu ýürüte öwredýärler aýdym olara. Düşmek däl. Ýürüte öwredende de birinciden polisiýa işe gelen adam, o ýalyk adam işe alınmaly der. Yani alınýan bolsa onu alanam, yani näme diýilýär o?
Şonu şo yere getiren cevapkardır aslında. işletme olsa ona näme diýerdik? Ýa-ni her bir işletmenin nämesi vardır? Reputation. Reputasyası, Ne ne aurayı. şol zady awraýyny ýok etdi. Ähli guramanyň awraýyny ýok etdi. Polisiýa guramasy. Näme default diýilýär, ol näme üçin diýilýär? Ýöne polisiýa üçin bilen Bizim ova şu at yol gözökçülük. Yol gözökçülüğü hem de hemmecesi. Pagon de dinle demede yok ha. Hemmesinde de vardı yani. Bütün pagonların aurayı ne ola düştü şu an. Yol gözökçülük emine şunu aydık geçen saparada aýtdy. Yol gözökçülük şu gün kamera diýip bir zat var. Yani häzir bir kişinin ya da bir adamın yola çıkıp ona gözökçülük etmek gerek değil. Yani katı näme zat. Yani bu näme diýmek? Yani dünyada aydaly yazma üçin galam ulanýa, senen tegem şu daşyň üstüne näme bilen daşyň üstüne daş bilen yazýan ýalyp Daş bilen gazap yazıp görsün de. Ne polisiýa näme? Yani yol gözökçülük diýmek şol. Soňra ýola gözökçülük etmek näme gerek? Oň ýaly bizdäki gözökçülük ýalňyş gözökçülük. Oň ýaly gözökçülük bolmagy mümkin ýoksa bir adama sen eline özem ýalňyşmasam şol yol gözökçülük ullugy berýärmi? Ýa-ni maşyna bolup bilýär diýip sertifikat. Ine şol sertifikaty beren adam hany ulanyp bilýärmi diýmem, soň gözökçülük edýär. Näme üçin berdiň onda birinciden? Näme üçin berdiň onu ulanyp bilýär şol diýip maşyna. Araz bular özlerinin edýän iş bilen çelişýärler ýa. Öz içinde. Çoluşup dur. Indi aydın bular ýanky yol gözökçülük däldi, yol kesiciler bolmaly. Türkmenistan orta asyrlar prinsipi boýunça ýaşaýar, beýnansak da. Diýmek orta asyrlarda iň halanmayan näme yol kesiciler. Ýanky garakçy diýilýärdi bulara. Bular garakçy. Garakçy, näme üçin garakçy diýilýär? Ýolu kesýärler. Gidip barýarkan. Ýol kesýär, sen talaýar. Bolýan zat şeýlerak. Soň Halmurada şu taýda gowy näme ýazypdyr şu tema bilen baglanyşykly. Eğer şu kalyan çeken o biýüne adamlar tanayan bar olsa şol adamlar barada bize o dolrak maglumat uğratmaňyzy sizden haýyş edýärin diýe. O adamların hiç bir günahı yok. O hiç bir günahı yokluğunun dışında o şol adamların bir kimliği belli olmalı. O taýda da yani bu adam kim devam etti. Şu gyzykly bize. Ne iyileşler o şu Almurad ağanın haýyşyna bir dikkat alsaňyz gaty gowy boljak. Şeýlerek Onu kemine berdi aytmak yeterli olan ben fikrimçe habarlarda koyulsa ve malumat verip bilýän adamlar olsa şolar hakynda ýa-ni şahslar hakynda ol hukman gerektir. Ve şolar soň näme boldy diýen soram barda. Eden işleri näme üçin edenlikleri belli. Ýöne kim olar? Belki bir oyunçudur, ýa-ni saklama oyunçularıdır. Ondan bilemiz o. Ya da başka bir iş edilendir bize ya da vatan havalarının yeni aittim malumat manamız yok ve yanlışlığından biliyorsun. Yöne berde kişilerin yankı suratı vardı. Yani şu kişilerin özel görünüptü. Şoları tanayan bar olsun. Şolara malumat. Garaz bizim yani milli meselemiz olmalı yani şu zat. Kankeşik olup çıkmasın. Bilsem yok o şataya çıkanlara. Tiyatro üçin çıkan olmaklar mümkin. O yani bir güne däldi. Tiyatro mümkin. Şoň üçin aýtjany kalyan çeken üçin oňalyk bir. Yani paylaşan üçin kalyan diýsen ine kemine yegenleri näme üçin onu çekilen ya da näme yegenler hem edip ýöre o işleri. Ya da daşary ýurtda da edip ýörler ýani daşynda Türkiýede, Orsetde ýene de olaram kalyanam çekip paylaşýarlar ya da belki alkollü içkiler içip paylaşýarlar ýöne olara da hiç kim iştat diýen o. Belki Türkmenistan içinde hakikaten çekenler vardır ve surat koyanlar olur da hiç kim iştat diyen o. Yani. Bir ildeşimiz hem yazıptır.
Şol kalyan çekenligi üçin ýygnalan oglanlaryň hosarlar soňky togugyny satyp oglany halas etjek bolmaly däl däklisiniň hosarlary habarlaşyp kanuny esasda haklaryny talap edilmegine maslahat beriň diýär. O dogry pikir, o şu taýyny demedeli, o kanuny esasda indi bir kanun diýip bir esasy ýok Türkmenistanda. Bunu bir kabul etmemiz gerekli. Kanun esasda däl, şolaryň nähil esas ulanýan bolsa, şolaryň ulanýan esasynda etmelidir bu zady. O güýç ulanmaly bolsa güýç. O halk sany kana içindäkiden. O şeýlerek bolmaly. Soň ine ýokarda da ýylleşimiziň o ýazany ýene ýadyma düşdi-de, ol ine şunuň ýaly ýagdaýlarda nädip o goranmaly diýen bir neme sorady. Kanunyň ýok ýerinde goranmagyň ýekece bir nemesi bardyr. Elinden gelen her zat edip bilirsiň. Sen düzgün ýok. Mysal üçin şunuň ýaly ýagdaý bolan wagtda sen o şu taýa ýüz tut. Mysal üçin bir elinden o bilmedim bir zadyň aldy diýeli. Soň sen birinji gitjek ýeriň o polisiýadyr. O soň polisiýa bilen o taýda neme berýän tutanak ondan soň ýuwaşlyk bilen neme prokuratura çelli gidýär bu iş ädim. Türkmenistanda eýle bir zat ýok. O ýalňyş baraýsan seni günäkär edip o emedýär diýmek o taýda kanun ýok. Bar bolsa da halkyň garşysyna işleýär. Aýdym indi bize munyň üstünde işläp ýörürsek köp wagtdan bäri ine geçiş döwründe ine häzir hem geçiş döwründe köpden bäri başlady bu hereket. Ine şu döwürde bir adam kanunyň ýok Türkmenistanda özüni goramaly, nädip goramaly? Ne goramak üçin o garşysyndakynyň o janyny alyp bilermi? Goranmak üçin o her zadam edip bolar kanunyň ýok ýerinde. Etme mümkinçiligi bar. Şonuň biz ine täze Türkmenistanda şoň arkasyna durar ýaly kanunçylygyny döretmek üçin işläp ýörse ýöne bunuň üçin geçenen bir neme çykyş edip aýdypdym men. Bize Türkmenistanyň içinde edilen her bir nemäniň siz ses ýazgy edip uğradyň ýa-da ýazgy edip uğradyň ýazyp suratlaryna ses ýa-da video tapady ýok şolar uğradyp goýun biz bir dosýe edip jemläp ýörüs. Türkmenistanda o kanunyň ýokdugyny we şunun esasında da halkyň ýa-da näme diýilýär erkinligi bilen mertebesi bilen oýnaýan adamlaryň janyny almagyna mümkinçiliginiň bolup biljeginiň aşagyny ýa-da nemesine döretjek bolýar. Hukuky nemesine, fundamentine. Şonuň üçin gaty möhümdir bu zatlar. Ýyldaşlar bu näme diýilýär? Aýdym bu oyun dälinde. Oyun däl. Bizim üçin oyun däl ýen azyndan. Şeýlerek ýa-da üşmeli. Şunuň ýaly ýagdaý bolan wagtda ýa-da hosarlary iýleşip syňaşýaly üşmeli. Ýöne kanun esasda däl, şolaryň ulanan nähil esas bar bolsa şoň esasynda. Şol tutsa edilen olanlaryň ählisi orta halda o pes derejede ýaşaýan maşgalanyň çağlardygy belli, emma şonça maşgala hakyny talap edende tutsaglyklarynyň halas boljagyna ynamlary ýokmu diýip sorapdyr. Sesini çıkarma diýilen bir neme bar da. Ýok, näme bar kimine? Türkmenistanda mysal üçin sulh diýilen zat ýok. Ýa-da näme diýilýär, kaziýet. Ine şol institutumuz ýok bolan üçin Türkmenistanda hiç açılan bolmady, ol Orus döwründe de ýoktu, Essi döwründe de oňa zat ýoktu. Kaziýetiň näme diýini bilen ok adamlar. Polisiýanyň özü hem ýerine ýetirici hem kaziýet Türkmenistanda diýilsak. Ol ikisi bir ýerde bolma mümkinçiligi ýok, ol ýa orta asyrlar diýmek, ol ýa näme şu dünýäwi döwlet diýip bilmeýär. Häzir polisiýanyň eline Türkmenistanda ýa kaziýete pul berýän adam görýänler.
ya da para veren vardır. Olam ne diye komşusuna yine ne edilen var. Yani Türkmenistan'da biri komşusuyla davalaşsa kaziyete gidip bile, yöne polisiye ile davalaşsa, komitetle davalaşsa kaziyete gidip bile noktada hayran alayım. Sebebi şu polisiyenin özü kaziyet deyip fikir ediyor. Hı hı. Yani Şu polisiye türme havası yanım şol neme polisiye diyelim mi adam? polisiye türme basma hukuku yok o yani. 3 gün mü ne mi saklar biliyor? 3 yanılmıyorsam 3 sutka saklar O biliyor. göz aslında tutup bilye. Ondan Ama köp. ondan sonra dine yani kaziyetin kararı bile devam edip biliyor. Kaziyetin ona edince. 3 gün saklar biliyor. Olan insan haklarında var. Yani Ha. Türkmenistan kanunçuluğu değil. Türkmenistan kanunçuluğu ancak insan haklarına göre yazılıyor. Hı. Ya da şundan çıkmayan yazılıyor. Ol 3 günün bir öne yere del aydın yankı neme dasyasını tayarlap şu edeni işini yolu oyup neme tavşıryança verilen vakt. Ama ondan köp eyyem saklar ya da polisiye, Türkmenistan polisiyesinden yok eder deyip böyle adamlara. Yani korumalı adamlarına aslında polisiye hukuku korumalı. İşte korumalı adamlarına yok eder diye. Yok etmek sözü kemine canlı için aydırılan değildir. Hı. Canlı öldürülendir. Birine ben seni öldürürüm demek. Yok Demektir. yok etmek demek eğer sen insan derse insanı yok etti diyene var. Misal için e, dünyada yapıyor. İstendik Germanya 2. Dünya Savaşı son ne hemen sebepler öldürüldü değil. Hı hı. Yani için milyon adam öldürüldü. Bir daha oldu deyip bilenler. Öldürüldü deyip bilenler. Yöne yok edildi değil yani. İnsan için kullanmalı. Sen faydalı yankı suyu yok edip bilersin. Kalamı yok edip bilersin. Yani işte maşını yok edip bilersin. Yani insanı yok edip bilmeyen. Ya da virüsü yok edip bilen. Bakteriyanı yok edip bilen gibi. İnsanı kişinin yok ederim demek karşısında ama sen insanım değil demek. Hı hı. Sebebi istendik konstitüsiya kanunçuluk istendiğine seredik gör. Yine planı yok eden için falan yıltırma havasını değil yani nedir? Öldüren bir için yıltırma havası. Öldürmek demek insanı faydalı yani. İnsanı öldürüp buluyor. Yani bizde şu adamlar insan yavrularını görüyorlar. Son için olarak yok ederim. Rayet yok ederim. Rayet yok edilir doğru. Sen bir şahsiyeti yok ettim diysen onun yahut deme yok. Öldürüp bilirsin. Ve o canlı adam. Hak hukuku olan adam. En azından hak hukuku ile doğulan adam. Hak hukuku olan adam. Öz razısıyla ya da yatasını razısıyla verip de birilerine yönelik. Sonra da eğer bulamıyor. Hı hı. Bulamıyor öyle. Kulam Tarih, yok edilir. tarih okuyan olsanız yok edilen sözler bunları için kullanılıyor. Yok Hı. edip değil. Yöne çok uçtuktan sonra eğer kişi için her bir adam yani şahsi pasaplanıyor ve şahsı öldürülen yok edilenler yönetmekten de yok ederler deyip hatta adamlar birbirine seni yok ederler. O birbirine gömünlük ver ya diye sen yok O, der deyip. o ben insan yani ben bir cansız bir kişiyim de yani insan yok edilme yani insan öldürüyor diye varsa olmaz Hı. artık öldürüyor demek sen insan pasaplıyor yani sonra yok ederler diye. Hı. O korku filmi yalak bir neme örüptürler de yani. Sözler bilen. Hakikatte öyle bir zat yok. Aydın sesin bir hil neme peseldi yanka göre. Näme Hazır geliyor mu? Ha indi düzeldi. Ha, mikrofonundan uzaklaşmışsın. Şimdi yankı neme devam ederli şu tayda. İyileşme soraptır. Şu kanunlar nereden gelip çıktı diye ya da kim oylap taptı deyip bir soru var. Şimdi bunun kanun değerliğini yani aytdım yeniden babaydan. Şu Türkmenistan'da edilen zat kanun değerlir. Kanun bir konsensustur akıllı adamların yani cemiyetin ortaya çıkaran akıllı vekillerinin o dörediyen düzgünleridir kanun. Ve hem hükme değiştirilir.
Bu çıkýan zat kanun däl, ya buyrukdur ya zulümdür ýa-ni ya zulüm demesindäki buyrukdur. O nereden gelip çykdy diýseňiz, nemelerden gelip çykdy. Näme diýler oňa? Baba Araplardan gelip çykdy. Ya şonuň ady berilýärdi. Ýöne munyň arkasynda şo jemgyýeti insanlykdan çykarmak üçin, mysal üçin bolmajak bir zat tap, o şondan o neme dele, adamlara ceza bereli diye. Näme? Kalyan. Indi hazır o şuna neme edilmese, o ertir bir gün bilmedim ýakyn näme çykyp biler. O ýörap barýaka o güldü diýip. Ýörap barýaka gülenler diýip o çykarar o. Ýene şular güldü öz özünden. Diýip çykarar. Maşyna çep ayağı bilen mindi. O maşyna çep ayağı bilen mindi. O Bolup biler. o şeyler bir nemeler bilen edip biler. Bu ýanky jemgyýetiň Kemine. mertebesini aýagyň aşagyna almakdyr bu. Maşyna çep ayağı bilen mindi, onu hem sosyal medyada paylaştı. Şoň üçin 15 ýyl ýene. O. Näme üçin bolmasyn? Bolup biler, onu gülýäs, ýöne Aa. hakykatyn kalyan çekip şuňalyk suud edildi diýse näme diýim? Şo zat şol aslında ýa Şol maşyna zat. çep ayağı bilen mündi diýmek bilen kalyan çekdi diýmek ikisi bir zat. O kanun däl, o ýani kanun diýmek üçin hokman suratda iki tarap bolmaly vatandaşlar. Iň az iki tarap arasında kanun çykyp bilýär. Türkmenistanda hazır bir tarapy bolýa, o ýani oruslar diýeli, ýa-da şol ideologiýa, diktatura, sistema, näme diýip adlandyrýan bolsak, beýleki tarap kim? O. Indi halk diýjek olarsyňız, ýöne halky görkezin ine halk, ine şu halkyň düşünjesi ýa-da ine şu halkyň nämesi. Ýok, şol. Ýani Aýdyň iň görülýän tarapy saýlawlar. Saýlawlarda olam ýa-ni üýtgäpdir ýa onuň ýa-ni o Üýtgäpdir ýa. saýlawlar men aklyma gelmedi. Ýöne kemine biz başda pikir eden olsaň biz nädip ýanky halk bilen ýa-da ilat bilen nädip gürleşmeli diýen soraw bar. O. Biz şonda näme diýdik? Milli nämelerden uğur alsak diýdik we türkmençiligi düşündürüp başladyk bilen gördük karşymyzda türkmen ýok. Hakykati ýok. Hakykat. Näme diýdik? Ay bular Müslüman diýe özlerine diýdik. Seretdik karşymyzda Müslüman ýok. O. Yani näme seredeli diýdik? Türkmenistan baý diýerler, gel şoň üstüne gideli diýdik. Türkmenistanyň yani hasap kitaplary, gazy, nefti, on näçe bolýar? Statistikasy hisaby. Ona statistikasyny çykarýas, hasaplaýas, haýsy firmalar nerede ýerleşýär? Yani Fransiýadan tut, Xitay, Orus olan näme çykarýarlar, olary maglumatlaryny topla, yani bu zatlary bir halka görkezsek belki şoň nämesi bilen bu birleri aňardan ses geler diýip halka şonu hödürleýän ýene hiç kim ýok aňarda. Yani kanun olmak üçin, yani Türkmenistanyň kanuny diýen olsak, onda Türkmenistanda iki tarap bar diýmek. Iň azyndan iki tarap arasında kanun çykyp bilýär. Kanun dörep bilýär. Yine men bilen keminen ikimizin aramızda kanun, men gürlen wagty kemine sessiz galýar, kemine gürlen wagty men sessiz galýar. Yani bu ikimizin aramızda kanun. Ve şu işleýändir, ine görýän olsaňyz kemine de bozup bilenok, menen bozup bilemok. Eger bozan ýagdaýymyzda hem gepleşip bozulýandyr. Düşünşip bolmaýar soňra bu uzağa giden ok. İkimiz şol bir wagtda gürleşdik ýa. Nämeler, seriallar şoňaly gürleşýän ýaly gelýär. İkisi hem şol bir wagtda yani şol bir wagtda iki kişi gürleşip bilýär bir-biri. O hayra var. O Arap nemesi şeyler. Ama benim Yani- düşündüm sonra. Bilemek näme üçin yani ýöne men häzir kemine bilen ikimizin aramızda kanunçylykdan aýtdyk. Iň azyndan iki tarap bolmaly. İki tarapyň islegleri bardyr. Ve şol isleglerin arasında orta toçkasy ýa-da konsensus diýilýär. Yani şoňa kanun diýilýär. Onun başka Robinson Crusoe vardı. Şonu kinosu var mı şoň kemine? Va, Robinson Crusoe'un nemesi. Ana şu kinonu görün. O yerde de kanunu görüp bilersiniz mi? Bilersiniz yani. Biraz sürekli görün. 2-3 sefer görün kinonu. Kinosu var olsa kitabını okusanız has bolar. Yine şol yerde kanun aslında kanunun näme diýeni şol yerde gatgowy düşündürüpdir kitap. Şol eser diýeýin men. Eser diýse kinoda eserin içine girýär, kitapda eserin içine. Ne şoň ýalyrak ýöne Türkmenistanyň içinde häzir birinin aýdan bir zady kanun bolýan bolsa, ama kanun diýme mümkinçiligimiz ýok.
Yani mümkin değil. Ol ýöne edilen o ine halk maslahaty diýip çykardylar. Sebäbi Türkmenistanda meclis idi. Yani meclisi Türkmenistan ýa-da parlamenti suud edildiğini Halmıra Dağı, Sapara Dağı, olar kän işledi onun üstünde. Şol Türkmenistan'da parlamentin yoktu. Son Niyazi Feliye parlament yok olsa diye halk maslahatı, halk maslahatı diýmek eýen parlamentten güýçli bolýar halkyň islegi. No, ýöne ýurtda da Sebäp halk ýok, raýat bar. Bu nähili boljak aýdym? Yurtta da halk yok. Yani şoň üçin halk maslahatı diýip olam dünýäniň gözüni nämetmek üçin Türkmenistanda edilen işler aýtjak. Halk maslahatı diye halk maslahatından bir karar çykdy. O kararı alýanlar hem ýa-da esir döwründe ýetişen yani dünýäde oňalyk akylly adam ýokdur. Aksakally, bunlar gat akylly adamlar belli. Akıl sakallan gelýär diýäm. Hawa biri ýa-da Einstein'in ýanynda ýetişipdir. Biri Donald Mozart bilen ýarışýar, ýa-da nämede sazda diýeň. Neşoňalyk adamlar toplanýar we parlamentden ýokarda bir institut döretýärler. Yani olam hakyky däl ýöne şonda. Ine şolar bir karar berýär, ýa-da ýaşullar çykýardan çapak çalyp hemmesem ses beripdir. Aýtja ertirden başlap ak maşyn binmek bolanok diýär ine sana kanun. Goldaýas. Şey dip ýörýär Türkmenistan gynansak da. O buňa kanunmy diýilýär? Ýok. Kanun däl. Kanuny edip çykanok orta. Bu şey dip näme diýerler de. İterýärler. Şunu ýalyrak bir zat var. Eger sen topragy, mysal üçin Türkmenistan topragy orsunky diýip şol ýerdeki ýaşaýan türkmenlere kabul ettirip bilsen, onda türkmenler o ýere goşulma haky ýokdur kanunça. Sen biriniň öýüne baran wagtda şol öýüň kanunlaryny sen o ýerde hak talap edip bilen öýüne bardym. Ol öýüň kanunlary näme bolsa şonu ýerine ýetirmek mejburiyet. Türkiýe geldik, Türkiýe kanunlaryny biz ýerine ýetirýäs. Oňa biz täsir edip bilemiz. Türkiýe kanunlaryny ýerine ýetirýän diňe täsir edip bilen. Eger Türkmenistan soňalyk başga bir döwletiň territoriýasy bolsa, Türkmenistan territoriýasy däl, başga bir döwletiň territoriýasy bolsa, onda siz ol ýerde kanuny täsir etme güýjüňiz ýokdur. Diňe ýerine ýetirýäňiz kanun. Näme kanun bolsa. Yani koloniýa diýmek bolam aslında. Eýskeçe çap bolsa. Koloniýanyň bir düzgüni bar içinde. Şoňa mı kanun diýýäs biz? O koloniýanyň düzgüni bolýar, ýa şu koloniýanyň düzgünine o kanun diýseňiz ýalňyş bolar. O konstitusiýa diýseňiz ýalňyş bolar. Biraz biz o koloniýanyň bir düzgünligi boýunça ýaşap ýörüs, o şoňa kanun diýip ýugutdurýarlar. Türkmenistanda mysal üçin prezidentin karary diýip bir zat bardyr. Indi prezidentin karary diýmek bolup biler. Prezidentin karary ýöne aýdaly biri ýa-da jaý gurup buruluşy edýär diýelim. Yani usta buruluşu edýär. Ol usta prezidentin kararından näme? Yani bu ýöne köýjä. Prezident karar diýse, maňa näme diýip bilýär da, o prezidentin karary diňe öz ýa-da kabinetinde geçýär. ýa-da öz partiýasynda geçýär. O guran hökümetinde geçýär. Hökümetde geçýär. Hökümete karar berip bilýär. Ýöne prezidentin karary ýöne ýaşaýacagy täsir etme mümkinçiligi ýok. Ýöne bular prezidentin karary diýär. Nämemişin o aýaňa diýär ýa-da şlyopka giýen wagtyň iki barmagyň baglykly bolýar. Näme prezidentin karary. Bolýa karary prezidentin bolsa prezidentin şol hökümeti şoňalyk geçsin. Beýleki adamlara sıçrama nämesi ýok, mümkinçiligi ýok. Konstitusiýa boýunça, kanun boýunça, ýazyl kanun. Yani ine gynansak da Türkmenistanda şoňalyk, şoň üçin Türkmenistanda kararlary kanun diýip hasaplaýarlar. Kanunla da karar diýip hasaplaýarlar. Yani o biz ýalňyş düşünýär, ýalňyş bilýär. Aslında Türkmenistana asyl eskaça jemlejek bolsak, Türkmenistanda kanun ýok, konstitusiýa ýok. Ýöne köýjä. Şonuň üçin şoňa görä goran bermeli. Kanun diýip gelýänler ýalan aýdýandyrlar. Olaryň jezasy gatagır bolmaly Türkmenistanda. Kanun boýunça diýip gelýän adam göni o şo ýerde duran ýerinde jezasy berilmeli. Yalançy sebäbi. Ýok. Polisiýa ýa-da komitet biz kanuny goraýas, kanuny gorajak diýip gelen ýagdaýynda gelip birlikde, bilelikde goraldy.
Soňra bilelikde goran haýsy kanun ýani görkezer aýna. Sen näme eden bolsaň, mysal üçin Aýdar sana kalýan çekip paýlaşypsyň. Bolýa gel diýmeli. Onda ol sene ýok eden diýip geldi ýa. Kanuny gorajakmy gel goraly. Tapsyn Türkmenistanyň ýa Jenaýat kodeksinde. Şoň jenaýat dıgyny. Eger ýok bolsa, şol zat mümkin, ýani şoňa mümkinçilik bar bolsa, onda kanuny bozan ýa-da beýlik tarap bolýar. Komitet ýa-da polisiýa kanuny bozdy. Gelindi goraly diýip. Sen bozupsyň çäräň göreli. Aha. Şeýle. Soň Ýani näme ýene mertebe gelýärse, mertebe diýilen zat kalmadyr. Ýogsa watandaşlar hiç biriň hem şol komitetden hem pes dälsiňiz ýa-da prezidentden hem pes dälsiňiz. beýik bolmasa pes däl. Pes dälsiňiz. Ýani gaty ýöne koýdy. Doglan wagtyňyz hem mäňiz hem şoň ýaly doglanyňyz geldiňiz we olan eden jenaýaty sizin olar sizden utanmaly. Sizin öňünüzde eden jenaýatlar bar. Utandyryp bilseňiz olar utanmaly sizden. Gözüňize seredip bilmeli. Indi hawa ýyleşimiziň ýazanyny okaýyn. Bir zady gadagan etdikçe şol zady isleg artýan bilmedim. Men ýurtdaşynda şu ýerdäki tanışlarymyň saytlaryndaky suratlaryny alsak de suratlarda olar kalýan çekýärler we düsseden ýaňa ýüzleri görünen ok diýär. Gaýy tam gülkünç bolup bilendir. Ýa-ni ol nemeleriň habary ýok. Gülkünç bolan bolmagam gaty mümkin. O yo ol kemine yankı edilen iş ol Türkmenistan'da o kalyan meselesi de olar şol yığınlarında bileme ol yerde oturdular yani. Näme deli yankı polisiýanyň suratlaryny düşürüp internete koydular. Indi şoňa garşy bir zat edeli. Ay bizem nämeni çıkaraly o owurluk edipdir. Soň seretýär kimiň nämesini owurlasyn Türkmenistan owurlar ýa zat aldy. Ya da owurluk edipdirler diýsen onuň eýem iki tarap bar gatnaşan. Yani mal owurlanan bar. Yani olar tarapdan yani men ine malymy owurlady. Mal diýende haýwan däl, ýa-da haýwan bolup biler. Telefon, eýe bolan zadyň da. Eýe bolan olaram şoň üçin arza ýazmaly. Olan arzasy gerek. Ol kyn iş. Onda näme diýeli? Ay kalyan çekipdirler. Şoň üçin olam onu ýa-ni orta atanyň men pikirimçe öz oğlu gyzy çekkendir ve şoň üçin halamaýandyr kalyany. Men pikirimçe. Şoň üçin şonu orta atandy. Bolmazmy? Soňuny barlatmaly ýa Orus tarapyň biri barlamaly akyllara. Orusam şu wagt meşgul. Soň ay bolýa şu diýip goýan zady ýöne kalyanda däl. Kalyan hemişe de şekilliýeti 5 ýyl öňem şu kalyan çekip suraty paylaş, düşülýär suraty paylaş. Hatda Türkmenistanda kalyan kän çekilmeýänligi üçin kalyan alan adam birinji suratyny soňra fotoaparat getirýär. Suraty düşürip paylaş. Yani onu bilýärsen. Yani öňüne kalyan gelen adam suraty da düşeli diýese. Kaçan geljek indi ömründe. Bir sapar ýa geldi ýa gelen. Oňa ýaly köp zat däl. Yani Türkiýedeki ýalyk däl, Türkiýede hem berde bardyr. İstanbul'da nire varsaňam, ýa kalyan nämedir? Köçelerin arasında doğalı. Gaty kändir. Ýöne Türkmenistanda şu ýok zadyň ýok zatdan hem bar edip görkezek bolýarlar. Bu suraty düşmek däl bu manysy kalyanam däl diňe şol näme bir garşylyk bermek üçin başlaýdyk geçdi. Yani ilatyň polisiýanyň suraty düşmegine garşylyk şol. Şeýle ýyleşlerimizden başga sorag göremok. Ýok bolsa jemläbem bilers. Bir näme ýazypdyr şonu el alaly. Telefonu da almana hak ýok diýä demede. Näme kanunçylykda ýene ol häzirki gurrun edýän kanunlarymyz Türkmenistan kanununda däldir hiç gaýsam. Yani insan haklarydyr. Telefon özel näme hasaplanýar. Kompýuteram şoňalyk. Indi sizin kompýuterinizi eger bardy geldi, kompýuterinizi
bir barlacak olsa şoň üçin ruhsat gerek, ona bar order değil ya. Hı hı. Ya da buyruk olmalı, kaziýet buyurmaly şonu. Awa. Olam Sebäbi bu olam kanun boýunça buyurmaly. Ýa-da kanun boýunça Düzgünler ýa-da boýunça. telefonyň barlama. Hı hı. Sebäbi bu ine ýöneköy bir zat aýdyn. Hemmeňiz hem gyýysdawanyňyz bardyr. Eje hemmeňem ejesi barlygyna ynanýan. Yani bu aksioma dikkat bilmeye yöne hemmeňem ejesi vardır. Ne ejenizin telefonu var. Ol özel ejenizin telefonu. Onda suraty bolup biler. Ya da ejenizin başkasynyň görmek islemediği bir suraty vardır. Özü üçin. Indi bir polisiýa gelýär şu telefonu alyp görýär şonu. Kim ol? Ya da komitet alıp gördü. Kim ol? Prezident alıp görenden eme. Kim ol? Yine Putin alıp görmene hakkı varmı şonu? Yani siz ne emetsek ol yerde? Ne şol sizin telefonuňyz alsa da ya da başga biriniň ejesi bolsun, tapagy ýok. Aýal ine täze olan çağdan hemmesem ene diýip hasaplanýar. Ya da aýal maşgala. Ine Türkmenistanda ýöne istendik, ýa gyzlarymyzyň telefonunu alyp barlap bilýärler. Hiç kimem hiç zat, hatta şu barlaýanyň özem Türkmen olan Marstan gelen o. Oma mejesi var diýip pikir edýär. Yani ol telefonuny barlaýanyň mertir bir gün biriniň ejesi bolmaly. Oň mertebesinden şeydi kemine depeleýär. Awa. Yani hatta beýleki erkek kişiniň hem telefonunu almak edilýär. Özel bir zat ya, bir adamın özel nemesi bolmalydyr. Bu kanunlar ýöne ýerden çykan zat däl. Yani arkadaky pikiri ya da arkadaky bir düşünje manasy var. Telefonlar mysal üçin kamerasız, ýenesiz, diňe jaň edilýän bir näme bolan bolsa, diňe jaň edilýän bir ural bolan bolsa, onda telefonu elbet alıp barlap bilerdiler ve yani insan haklarına da ona hiç kili karşılık olmazdı. Kamera koymak Diňe jaň gadagan edilýän- bolardy telefonlara aýdym. Kameralar Yok, çıkarmak. yazışmam. Kemine häzirki telefonda yazışmam bilýän. Yazışmak diýmegem biri bilen biriniň arasyndaky yazışan sözleriň diňe saňa we ona degişli. Üçinji adam görmene haky ýok. Awa. Görüp biler, haçan görüp biler, haçan da ýanky kaziýetiň nämesi bolar, karary bolar, diňe şonda görüp bilerler. Ýöne diýmek, olar barlap bilýän bolsa sen telefonuň yazman bolýan däl, suraty da çekip bolan diňe jaň edip gürleşip bolýar diýmek. Ne onu barlap bilerler. Ýöne bizde gynansak da ýanky mertebe diýilen zat ýok bolan üçin bilemek, ol polisiýanyň özem bir utanç verici zadadyr. Yani bu aýallaryň telefonundan barlamak, gyzlaryň telefonu barlamak, yani bilemek. Ve bu zatlaryň nähili jenaýatlygyny bilenoklar biz bilýos, biz işleýän ýanky kanunçylygyňyz we beriljek cezalarda bularam bardyr. Olaň habaram ýok da gynansak da näme bolýandan. O näme meňze ýanky garynjaň daşyny kemine näme dip suw berýän bolýan, garynjany ýanky suwa dogry ylgaýandyr. Awa. Bir ýerde de açyk goýan, şu açygy tapyp bilýändir garynja, şu suwa dogry ylga berýär. Türkmenem edil şoň ýaly garynja ýalyk boldy. Polisiýalar hem şol suwa dogry ylgaýar. Ceza dogry öz nämelerini artdyrýardyr. Ýa-da Awa. Yani telefonda o bir zada düşürmek ya da ýanky döwlet işgärlerini wezipesi başynda wagty düşürmek. Gadagan diýip bir zat ýok, gaýtam açykdyr, düşürilmelidir. Eger ýalňyş iş edýän bolsa, şonu bildirmek borjuňdur. Mysal üçin ýanky pagonyny gopardy. O bu senin ýanky şu pagonyny goparandygyny subut etmek borjuň bar ýanky bir şu vatandaş bolup. Aslında ýanky neme däl, ýanky kanunyň öňünde däl, bunu jemgyýetiň öňünde borjuň bar. Bilinmeli. Ine seredin owa ýyldaşlar, yurttaşlar, bizim yurdumuzda şeýle zatlar hem bolýan eken ine. Görüň bir sany polisiýa pagonyny gopardy. Indi şonu sen gopardyň diýip tökmet atjak bolýar meniň üstüme diýip. Bunuň awa gürrüň etmek borjudur. O telefonu bar bolsa, şu telefonu düşürmedik bolsa, şondadyr günäh. Düşüren bolsa, o dogry edendigidir. Ve etmäne de, düşürmäne de haky bar. Publişni adamlar, döwlet işgärleri. Şeýle aýdyň jemläben biler, ýyldaşymyz ýazyp dur, ýok, sonra berdim, ýokarda diýip iň soňky nemedenni goýup okuduk. Başga bir soraw ýok.
şeylerek aydın başka aytjak zadyň bar bolsa aýdyp bilirsin. Ýok bolsa da jemläp bilirsin. Başka yok. Kimine cemle. Hawa. Bugünkü temamız şeýleti. Onda nemedeli aýdyň bu programamyzam o soralar we düşünjeler diýip o üýtgedeli biz buna ýuwaşlyk bilen diňe sora däl düşünjeler hem ýyleşiplerimiziň ýazan düşünjelerini hem ekrana getirip nemedeli meniň pikirimçe. Şoň öwrülip bar ýa sora nemesi soramak kyndyr. Men özüm sorap bilmeýän. Sapara eneme. Aýdyň. Cevap sorulara cevabım bilemek näçe derece doğru. Hawa. Ýalňyş diýip aýdýan adam ýok. Onda sağ olun ýyleşler. Aýdyň sağ ol. Ýene-däm. Öyle sağ olun ildeşler. O kemine. Öyle.